Ahli Türkmenistanlara salam. Yine de men sizbene Hıdyrov Kakımrat. Şuun 5. iyul 2022 yıl. Ezil ildeşler. Mehriban halkımız. Siz bir topor pursat yitirip otyrsınız. TikTok'ın hakiki Türkmenistan'ın durmuşunu öğreniniz. Hakiki real durmuşunu öğreniniz. Näme gidip otyr, näme bolup otyr. Şu zatların bilip Türkmenistan'ın antogullukları, Türkmenistan'ın gelip Türkiye'nin içinde şu TikTok meydançısında bizim Türkmenistanlarımız beyni bozup oturup ki beyinlerini yuvup oturuyorlar. Men näme deyip, näme için bu zatları aytdım? Sebäbi men önkü çıkışımda TikTokçular var arada deyip aydım. Geplep çıkanda şu Azat Haydbayev, Nur Muhammed Annayev, Ori argumentim bilen sorak verip başlandı, basıp başlandı. Olur meni öz nemelerinden, platformasından çıkardılar. Bu pursattan peydalanıp, onun ön Türkmenistan'daki nemeleri, şu antogullukların vekilleri gelip menden soracak oldu. Men videomu montaj edip, men Türkmenistan'ın ayağı izlerini gövne deyiptim. Şahatlık çıkıyıp meni var ya şu 3 saat 550 adım arasında her şey sorak verip çıktı. Her şey sorak verip çıktı. Emme sonra ona cevap verdim. İn sonunda tapılma. Şu yerde men ecem yatan yerini görkezip, şu tayda barıp bilmeden görkezip, men in ağrı yerime basıp oturan zatlarından, şonu da seyretmeyen özüm saklap, sebäbi men bilen özüm, bular men özümden çıkarır yağlı edecek bular. İşte tap bilmen, in sonunda sen cinsi yağdayın ne hel deyip soruyor. Ey şahatlık sen şıkıyıp, sen TikTok'ta şöyle pul işlep otursan, şu öz cinsi yağdayın pes olsa, gayretme. Men dostum var, ön Orsiyette Med Institut'ta profesör, osan İsrail'de profesör olken, hazır Birminghamski Üniversitette, как раз şu по протезированию, erkeklerin protez koyan yerlerine, men sana gürleşip bereyim. Men goğu dostum, biz iki oturup çay içeceğiz aram. Berdi. Men sen üçün grant alıp bereyim. Eğer sen şu tayda cinsi yağdayın pes olup, yekesender başlıkların kan bolsa, onda da nemedin bir pesrak bahadın size oňurar ýaly edin täze tehnologiýa boýunça. Ondan soň ertesi gün men aýtdym, bu zat bolmaýar. Bahtiýar Kipr'in efirine çykyp hemme soragyňyzy berýän diýdim men. Hemme soraklaryny berýän diýdim. Sebäbi men şu ýerde köp zatlar o neme wüçlerde oturýan da, kim kime işläp otyr, kim näme otyrylar. Aktivist diýip oturanlar näme otyrylar. Men şu arada aydığım geçtim. Bular var aktivini geçip, käbirler aktivini dip yörlenler, aylığa otyrylar otayda. Käbirler özüm bilen aklı näme diýenler. Olun öz işi. Sebäbi wagt gelir, bizim Türkmenistan'ın cemiyeti bu zatları çözer. Baha verir o zatlar. Yöneme şu tayda yine bir zada diyen şu Zalina deyip yaş kız infantilini bir kuvuşa. Özüm bilen ak näme diyenni. Türkmenistan ondan zadani öptürlü Türkmenistan. Dilber Abalakova onların üstünden başlık bolup otyr. Zalina özüm bilmän galdy, ağzına sıptırany. 3,5 aýdan bäri Azat Haydbayev bilen Telegram kanalda söhbetleşip geçirýän ekenler. Şu Dilber Abalakova zat 3 bolup. Men aýtdym, o nähili boldy, näme bardy gürleşeňiz diýdim da. O wagtda men giyirip onka. O bana söýgüsini var aýtdym. Men aýtdym, söýgüsi var wagtda 3-nji adam lişni bolýar. Ýok, o ilk Abalakova bilen başlady diýdi. O zatlar gürleşmek var adam. Näme söýgü var adam, olaryň özleri bilýär, başga zat var adam. Osan Abalakyň üstünden çykdym ha. Siz şu zatları men ünüsü verip, men aýtdym, oho, Azat Haydbayev'dan gönü soradım.
Näme barada söhbetleşip geçirdin? Senem diye Türkmenistanlıların nemeleri benen çağırıp otyrsın hadi. Men açıklayın çağırıp otyryň. Halk bilsin bizim söhbetleşimizi. Pirgavor vardı. Sen ki alak gizliğin ezat edemek. Gizliğin zat edemek. Sen ma köp zat sen egindeşlerini sattın diye. Kimi dedim? Çemeni diye hanam men egindeşlerim däl olurdu. Men olarak nemem bermedim, kasam bermedim ömürlüğe. Olar özleri bile näme ne olar tanqytladım. Kim gıyşık ädim etse men şolaryň garşysyna çykyp tanqytlaýan. Tapawdy ýok, aktivist olsun, passivist olsun, kim bolasyn. Sen men karakterim şöyle. İzinden şu zatları basıp bilmän soň Abalakowa zat eneme şatlyk Bahtiýaryň kanalında Abalakowa gelip basış etjek boldy maňa. Sen Türkmenistan ayal gyzlaryny ötünç soramaly. Sen palan etdiň. Sen bolmasa sen nemäň istini nemäň açaryn. Sen narkotiklary serişdeler Türkmenistan satan wagtynda şu taýny prikrywać etdiň. Näme üçin seni prokuraturadan kovdular? Indi Abalakowa sen eşşek bolsaň hemme zatlary. Men 2 gün, 1 gün time-out aldım. Sen özüňe gelersin kady. Ýöne sen dün efirinde çağırıp otyrs, Kakamrat должен извиниться diýdi. Kakamrat bir geze не извинялся, только один раз удалил. Один видео Айжахан Bulut vardı. И то почему? Гурвановым аврой калсын diye. Не из-за того. А вы все прекрасно знаете, почему я Курбанов тогда выбрал. Себеби bütün Türkmenistan'da bölük gittiler, bölünüş gittiler, tire parzılı. Şu taýda birini çekmeldi, ahallar şu rejimi galar ýala. Kurbanovy şoň üçin men saýladım. Goýdum, hödürläp berdim. Olam özüni oňormady, soň bulaşdyrdy. Bole oňy öz işi. Indi Abalakowa, sen Muhammed Abalakowyň aktygy. Öň vice-premier boldy. Finans uğurdu. Muhammed Abalakowyň bara apetiti nämeden başlandy? Bir goýundan, bir halta kartoşka, bir halta käşi, 20 litr künji ýağdan. Olsoň ösüp gitdi, öwrenişip başlady o zatlarda. O zatlar bardy, mende informasiýa bar. Bütün первоначальный kapital nohurlaryň kimden demekdi? Şu Abalakow sen dедушкаň krýşa boldy. Bir первоначальный kapital. O объездноýda şinomontajlar, zatlar, o bedewdek stroy materiallar hemmesi kimden? Kimden birinciden? Nämeden появляться etdi? İranski narkotikden. O taýdan gelip oturan. Ýöne käbirler akıllary, şo zatlara, şo stroy materiallary, zatlary, pullaryny обороты первоначальный kapital alıp оборот etdiler. Ýöne käbirler şo продолжать etdiler. Häzir tramadol biznesam bu şulen nohurlar böldüler. Türmeler monitoring etse şo taýda olar tramadol beren şolar neme diýildi? Banç diýildi. Sen Abalakowa, Dilber dедушкаň служебный машинында okuwa gatnap ýören wagtynda, sen şo zatları görüp öwrenen wagtynda sen ýalakçylar podnoşение edip ýören şo zatlarda ösdüň. Men öz burnum bilen yer gazdym. Şu öz bilim almak üçin. Düşünýärmi? Yine näme eşjek? Sen bara aýtdyň, sen krişiwa etdiň, şoň üçin sen prokuraturada işledin. Men ýadyma düşdi. Ýadyma düşdi. Maňa köp zatlar ýadyma düşdi men häzir. Oturdum, oýlaşdym. Şo döwürde nemede 8 bäragyny şo neme bardy? Bir nohur simya bardy o taýda. Hem bir neme konservatoriýada mugallim bardy. Ýeki galdy. Öz oğluny Orsiýada uratdy, özüni göwniyet edi. Şolar öz arasında bir zatly boldy. Şo ayal ýitirim gitdi. Men rasledownie edip başlanda bu zatlar. Mendel kompleksini rasledownie edip başlandı. O oğlum şolaryň başgalygynda, который atkaruк kimden ugroza gelip bile potensialny. Şo wagtynda respublikanski uголовный розыскda işledi. Onun başlygy respublikanski uголовный розыскyň
başlığı Nohur'du. Onu aresta alıp bolmadı. Plotnu işlep bolmadı. Şu Orus ayal gitti. Şu убийство açılmadı. Neyem için? Sebep первый zam. Oraz Seyitmuradov тоже крышевал в этом. Орос. Nohur. Ашыр Мухамедов в президентском совете отайды siz, потому что sizin öz nemeğiniz var. Türkmenistan'da Azat Hayitbayev ayderim mafyanız. Öz mafyalarınız var. Da, вы правильно говорите. Şöyle. Şonda men şo zatlar kanagat bolman. Военный контрразведканың başlığı полковник Юфанов vardı. Men şoňa отдельное поручение yazdım. Хотя не имел права. Öz nemem, hakkım yoktu bu zatlar. Yazdım, şo zatlar vardı, информация verip, себе изложить ettim, что шо оğlun, который потенциально убийца, потенциальный, не утверждаю, потенциальный убийца, я имею подозрение, что он крышует наркомафию, который приходит с Ирана. И что esasında Yofanova военный kontrразведка men neme uğrattım. Отдельно поручение. Men öz hakkım yoktu şu zatlar etmeye. Себебі мен перепрыгнул через голову своего прокурора, вообще через генеральную прокуратуру etmeli bu zatlardı. Но men şu zatlar ben biledim şu zatlar расследование болмаджан. И şu zatlar ettim. Yofanov'un qahariyette birinci em удивиться etti. Neden çıkan bu nağlı oğlan? Meni çağırdı. O zaman gururlaştık. O высокомерный adam değil. O bizi Türkmenle tuzemiz deyip hasaplaydı. Ne diysen o vaxtında oruslarım. Yönü men şoňa грамотно изложить etip başlandı. Сынок dedi, тебя dedi, сожрут и не поперхнутся dedi. Перестань этим делом заниматься. У нас вся информация есть. Откуда какие наркотические потоки идут. Как связано первый зам прокурора. Как связаны эти президентская охрана. Все информация амбады. Но мы не можем опубликовать это. И ты этим делом не заниматься. Нет, а у меня амбиции же, я молодой. Мне это надо. Я дальше буду. Он мне просто пожалел. O işe bir hayli namiknud etti. Bizim elimizden o materyalleri alıp gittiler. İkinci подозрением. Orunbay Pahir yatan yeri yaktı olsun. Ulu gördüldün eştiyendir. Oraz Seyitmurat bana cana diye. 8-oyda diye. Familiya otaydı barım. Nemedin diye. Şu çağırın işlen diye. Şol öyle. Narkotik işleyen mi? Satıyla diye. Barsak Nohur nemesi simyası. Abalakov sen tirideşlerin. Men işlat aydama. Yöne sen kalkın şoları. Косвенно. Отайда крышевая дели. А почему? Потому что Анархеев семья настучали, который дань отводил. Твоему дедушке тоже. И слава Аллаху, Худайың қатына шүкір. Алла Тағаланың мың қатына шүкір. Сен бағаң дейірдігіне. Живой свидетель. Шо затлар vardı, маңа Худай бір етірсе, мен шолар vardı, шо нияз дөрінде, көп затлары. Yüze çıkaracağım bilip oturayım. Eğer sen Sapar Muradov sana bir zatlı aytti, Sapar Muradov'un informasyası da, o menin informasyam. Sebebi sen bağlan, Atpalavov bisiyle maşin padarka edildi. Dilini yapsın diye. İkinci ayarlarına. Olur öz arasında gülüp oturuydu. Men informatörlerim, bana şu zatları yetiriydi. Ben boş oturamak Türkmenistan'da. Ben işledim, hakiki işledim. Hazır seyredin Türkmenistanlılar. Abiznoy'da akılır kapitallar. Nereden çıktı? Birinci ne edip kazandılar? Hemen men atlı avreli biznesmen deyip oturanlar hazırkiler. Şolarından sormalı первоначальный капитал nereden geldi? Как сформировался ваш первоначальный капитал? Men yeni bir gazı qaydın. Men ağam, двоюродный ağam. Güçlü Sovet Soyuzu yıkılan vaxtında şöyle abargot üstü. 100 tane maşin zili vardı. 100 tane gaz maşini vardı. Gruzavı. Kerpiç zavodu vardı. Yönü şu kerpiç zavodunu kurup bilmedi. Qayta onu bankrot ettiler. Vagon tavar geliydi onu. Я помню, Sovet Soyuzu yıkılıp oturuyor. Rusya'da чуть не война. A onu 3 vagon fluyuraj sigaret Moldavyadan geliyordu.
Şol adam hazır bankrot banklar pul belgili otur. Почему? Потому что он административный ресурс yok. Как Мухаммед Абалаков или другие, Ахалские. Yine ne meşçek olayım? Ne mezan? Dilbercan. Sen menden izviniyeni araşacak olayım. Sen kimsen menden sorar ya izviniyeni. Beni basış edecek olayım. Ben Türkmenistan'da dövülmedim. Orusların FSB'sinde dövülmedim. Nämçe Sapar Muratov men bilen gepleşe. Ne того, olam bilip otyr. Seve достойный противникten bilip otyr. Seve on kollegalary menden dişini dövdüler. O bas ömrüne mem otayda biznesimi aldılar. 100 hektarlı yerlerimi aldılar. Anarkı bizneslerimi aldılar. Yöne men onlardan dövülmedim. Men gittim Angliya. Normal özümü çustu dedi otyr. Şimdi şu tayda siz geldiniz o tayda Türkmenlerin kellesini bozup otyr. Gunça deyip biri var. O tayda diskusiya durup bilen zarsız. Siz böyle normal gepleşecek onu kaçık gideniz. Sen bacın falan deyip. Birinciden men hiç sat deyim. Siz aytçak zadınız aydın. Sevme kellemde fiksiro dedim bu zaten. Yönü vakti geliyor. Ya просто men aydına adamlara ya вас спрошу за это diye. И все. Başka söz yok. Спрос будет конкретный. И жесткий. А если sen gelip o tayda sen Dur Sultan'ı alıp gidecek olsan sizin ukuyunuz yok. Özünüzün bilip otursunuz. Eğer Dur Sultan göreli şu tayda kalacağını. Siz alıp bilmeyiniz onu. Sebep Türkmenistan'ın razvedkası Antogulluğu вообще ukuyupsız. Berde bir sorak çıkıyor Azat Hayitbayev. Sen Türkmenistan'ın Antogulluklarını arza yazdın. Özün ola böyle сотрудничать edip otursun. Näme hasat nemesinde? Абалакова типичный представитель. Dilber Абалакова. Kızıl yarım ayın üstünden Türk nemesine, parçasına girip labir edecek oluyor. Türkmenistan'ın intereslerini. Aziz Türkmenler. Bu zatlara ünüs vermem. Türkmenistan'ın vakti az kaldı. Serdar Berdimuhamedov ya Sovetli adamlar çağırıp şola sohbetleşip geçiriyor. Ya Orus onun üstünden duruyor. Ya Türk duruyor. Yönü Orus'um dursa, Türk'üm dursa şu tayda kalmıyor Serdar Berdimuhamedov. Sebep olarım görüp oturup ecizliğini. O yurdu saklat bilmecini bilip oturup. Men yeni bir gezi kaydı oturup. Türkmenistan'ın armesi var adı. Şimdi Türkmenistan Antogullukların nemelerini, iş yerlerine dikkatini. Sizin öz agentiniz veren oylayıp oturursunuz. Nimetullah deyip beni kontrol edip oturursunuz. O paka beni oylayıp oturur. Size informasiya verip oturur. O Angliya'da oturur. Ben o tayı barmalı yeri bardım. Gördüm, görmeli zatlarım. Şu tayı barıp çıkıp kayttım. Hiç kimin bilmedi. Yönümü gözümle gördüm. Armiyamız bizde yok. Demoralizovana armiya. Şöyle adaylar, qalanı özünüz oylanışım. Yönü Abalakova yalı, ukuyupsız, tecrübesiz, edepsiz agentlara uğradı oturma. Dişi geçmeyen adamın ağzını açmasın. Абалакова, закрой свой рот, похожий на уши Шрека. Это мой тебе совет. Sağ olun Türkmenistanlılar. İndiki duşumuza çelik.